öňünden ýatda diýen sizden atykan teklipler gelip boşya, Gepleşik YouTube kanalymda goýulanmadyna men YouTube kanalyma ýa-da Instagram sahypama ýazýaňyz, agam plan aýdymçyny çagyraýyn da plany geläýsinne. Sizin diýen aýdymçylaryňyzyň aglaba bölegini men jaň etdim, haýyş etdim. Olaryň arasynda bolýa diýip soň ağlanlarym bar. Diňe bir gedekler 3-4 gedek bor bararnyp ýadga 2 sagat galanna dürli bahanalarına gelmedikleri var. Käbirler varsa ay borlu oňaýyna diýip gün aýdýanlarym bar. Käbirler varsa öňünden soralan jogaplaryny berseň barjak diýenlerim bar. Olara da men ýok diýmeli bolýan. Käbirler varsa üstümden düşýän, üstümden düşmeseň barjak diýerler. Üstümden düşmeden men mihmanlyk üstünden düşmedi, kim üstünden düşýär? Gepleşik burok boljak. Oň üçin olaram çağır bilemek. Şoň üçin men haýyş eden aýdymçyny çağırmadyň diýip menden gaty görmäň. Sizden gelýän video soraglarym bu gedek boşduk. Tuwalamanly agdalar iýleşmez, has işen goşulyp başladylar. Şoň üçin bir gepleşiň aglamly bölegini soraglary sizin özüňiz diýerdiňiz. Sizden gelen soraglary mena mihmanlara hödürler. Ýene bir ýatda çakladym. Gepleşik YouTube kanalymda goýulýar. Käbir sanymyz 50 miňläp gedek görülýär, käbir sanymyz 100 miňläp, 200 miňläp görülýär. Ýöne näme üçindir siz men kanalyma agda bolmagy unutýaňyz. Şoň üçin kanalymyň edil gapdarjanyny jaňjagady bardyr, şol jaňjagady basit goýbersiňiz men kanalyma siz awtomatik usully ýazylarsyňyz. Bu ýazylaryňyzda sizin jüýüňizde düşýän zat ýok, peýdatam ýok, öňe diýanam ýok. Men YouTube kanalyma goşulyň, Instagram sahypama goşulyň, öz sowallaryňyzy, tekliplerinizi YouTube kanalyma ýa-da Instagram sahypama ýollap bilersiňiz. Şo Begenjeviç nokot iýleşimde näme berdiň beray? Tamam, taňa ýakyn köp. On birinji men aýtdym. Hajada, alarsın da. Royal pianino diýdim sen. Pianino bilen royalyň tapawuty bar. Ama o ya, şu an Meryem Halipa Gepleşik notirne. Bir soru ýa-da çykdy da şu wagtda. Daşyny eşitip bolan ok muny? Ýaşdan arasyna garalar gerek diýär aýdym. Şoň kompozitorlar. Açyk bolmam. Yo, ol Aňsat. Aňsat Mataýevlaryň maşallah, Aňsat. Ýok, Beknazar bank. Aňsat. Näme üçin? Beknazar. Ha. Uy odur ne? Bolýar da. Ataýevlaryň maşgalaty. Var ýetmeli okmy? Ýok. Ýok şunu ýa-da. Hat ýazylar. Hat ýaz. Goýaýda. Bilýän. Ýöne var Ýadymdan şaýdy. çykdyrmy? Ýadymdan Harplar ýadymdan çykmy? Hatym owadan ne? Hatym owadan der ýöne var. Men kama owadan näme? Owa. Şeýle sora berdiňmi? Bel salam. Ne sowal şeýle. Sen bilen Güljahanyň arasynda söýgüne el döredi. Degişip aýdýan. Ülferpin it plan zat. Ekece tödi ýeten okşataýdy. It. Näme ýok? Açyk düşünjeli. Şu an men bilmeseňkini. Bilende näme? Kömek etdimi? Ha. Kömek etmeýse. Hawa. Nerede ortak terden maşgul etmeydiler del. En maňsady. Ay, mun bilmesen da tomaşaçylar şeýle bir üstünden gülürler. Kimi görýän? Bilýän. Adymyň, anime aýdymyň ady. Aýdaýdym. Goýuzba oglum ya. Goýuzal oglan bar. Bolmy? Milleti näme? Arab. Aýdaýdym. Arab aýdymmy? Awara. Sizin oglap aýdýan aýdymdan bar. Erhan. Niye maydı oturuyorsun sen o? Gepleşip diýilýär, boğuz. Boğaz diýilýär. Boğuz. Boğaz? Alçoğan var da ne mi dedi? Gülmeğerliğine gitti. Mine düzgüsün o da gülüyorsun yani. Son kucak ağam. Böwet. Böwet ne mi öyle biliyor musun? Su geçiren oğul böwet. Geçirmem böwet. Boğaz. 10 milyar. Su geçiriyor da ne mi diyer? Kanal. Kanal. Tamam. Yap değil ya. Yap değil ya. Öyle nerede? Yok. Akyanlar, ummanlarda, denizlerde. Yap da ha. Mehriban tomaşaçılar,
Şeýlelik bilen hem ýyllarlaryň zehin bäsleşige gepleşigimiziň sekirinci sany tamam boldy.